Gyzym, söýgü ýokdur diýen moksaňa, isle ýürek görüp halaşyp ýaşa. Atasy öý bolup, gerek zat bize, baran ojoňa garşyp ýaşa. Bir elle ýag bolsaň, bir elle elek, gaýnyň kalbyna mehirli yer et. Öýüňe, howluýuňa, küçäňe seret, inni özüň üçin azajyk ýaşa. Bakym, bir maskalan täze gelnisen, bize kätegelay, zol gelmesen, köp ýükleri almalysyň egnesen, täze dünýäň bilen görüşip ýaşa. Ädýärsiň ädemi, sen durmuş ýola, agzy berliňdi, hemişe gora, gaýnyň ejen bolsa, ballygyň jora, arzu, isleglerini geňeşip ýaşa. Abyraýymyz saklap, uludan ýaşyn, ulak goýup, olaň däbine goşup, sehelçe zat üçin göterme goşuň, madam olar bilen oňuşup ýaşa.